400'den awrak itlerin görünüşiniň bardygyny bilýärdiňizmi? Men size bu videomda itlerin dünýäde seyrek duş gelýän görünüşlerini görkezjek. Geliň onu videomda geçelik. Tüýsiz Meksika itleri. İtlerin bu görünüşi dünýäde seyrek duş gelýär. Adyndan belli bolşy ýaly, bu itlerin watany Meksika döwleti. Bu tüýsiz Meksika itleriniň kiçik oýly, orta oýly we uzun boýly görünüşleri bolýar. Agramy bolsa 4 kilogram we 20 kilogram aralygynda bolýar. Itlerin bu görünüşi gadim döwürden bäri, ýagny 3500 ýyldan bäri adamlar bilen ýaşap gelýär. Olaryň renkleri gara renklidir. Gyzyl renkli görünüşleri seyrek duş gelýär. Bu itler akyllygy, duýgurlulugy bilen beýlik görünüşli itlerden tapawutlydyr. Bergamasco çupunti. Sizi görünüşi bilen haýran galdyryýan Bergamasco atly it bilen tanıştyraýyn. Bu itleriň adamlar bilen haçandan bäri ýaşap ýöreni we nirde döränligi hiç hili bilinenok. Şonuň üçin bu itler gadymy görünüşleriň biridir. Olaryň agramy 35 ýa-da 40 kilogram aralygynda bolýar. Ýaşaýyş wagtlary bolsa ortaça 10 ýa-da 15 ýyl ýaşap bilýärler. We bulary awadan görkezýän aýra tüýlügi bolsa, uzun awadan tüýleri. Ol tüýlerdiňi bedeni üçin awadalyk bolup durman, başga da suwdan we sawukdan gorap saklaýar. Azawak atly itleriň watany Afrikadyr. Bu itleriň beýlik görünüşli itlerden tapawuty bolsa, olaryň bedeni we uzun aýaklarydyr. Bu Afrika itleri bolullygy sebäpli ıssa çydamlydyr we ýagşy sowuk hawalary halamaýarlar. Bedlington. Men sizin bu itleri halajagyňyzy bilýärim. Bu itleriň watany Angliýadyr. Adyny bolsa Angliýanyň Bedlington owasyndan aldy. Başga görünüşleri goýuna meňzeýän bu itler gaharjaň we topuljydyrlar. Siz şunun ýaly itleriňiziň bar bolmagyny isleýäňizmi? Tibet Mastifi. Dünýäniň ulu itleriniň biri bolan Tibet Mastifi'niň watany Hytaýdyr we muňa başga da Hytaý ýolbarsy diýip aýdýarlar. Aýratyna bu itler dünýäde satylýan iň gymmatly itleriň biridir. Hytaý ýolbarsynyň gyzyl renkli görünüşi 2013-njy ýylda $2 milyon Hytaýda satyldy. Bu itleriň şu bolsa ortaça bahasy $7,000 barabardyr. Samoyed. Öňkü döwürlerde Sibirde ýaşaýan bu itler häzirki wagtda dünýäniň käbir ýurtlarynda giňden ýaýran we başga da dünýäniň käbir ýerlerinde bu awadan itleriň tüýlerinden ipek önderilýär. Olara başga da gülýän itler diýip hem atlandyrýarlar. Videomy halam bolsaňyz like bas we kanalyma Agza bolmagy unutmaň. Sizleri ekranda görýäniňiz Instagram sahypamy hem garaşýaryn. Özüňizi gowjy serediň. Indiki videomda görüşýänçek hoş, sag bolun.